Ozal onni inni 15 götürüm. Trump äkli import üçin gümrük pajyny ýene ýokarlandyrýar. Donald Trump Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýokary gadyetiniň kararyna jogap hökmüni Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna getirilýän äkli harytlar üçin global pajy 10 götürümden 15 götürmeçeni ýokarlandyrýanyny ma'lum etdi. Trump geljek aýlarda Amerikany öňküden beýgeltmek maksady bilen administrasiýanyň täze kanun taýdan ruhsat berilen tarifleri kesýitlejekdigini we işe girdijekdigini sözüniň üstüne goşdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýokary gadyeti Donald Trump'yň dünýäniň köp ýurdundan gelýän harytlary bir taraplaýyn gümrük pajyny girdmek bilen federal kanunçylyk bozanlygy barada karar çykardy. Gadyetiň pikirçe Trump diňe adatdan daşary ýagdaýlara niýetlenen kanuny ulanmak üçin Kongressden ruhsat almaly. Eger şeýle paşlar dowam etse bu halkara sowda balansyna da täsirini ýetirermi? Pikirlerimizi tesvirlerde belän.